bolan waka esasında. Aýsyň şu çöreği basyp biljek. Kirlit gödüýtýän. Şu ýekiji dugum çöreği basyp biljek adama 1000 manat berjek. Barym basyp biljek? Ýokmy? 5000 manat. Barym basyp biljek? Başlyk, 100 manat berjek diýseňem, bize şo çöreği baskyladyp bilmersiň. Şoň üçin özüň gynap oturma. Ine, gymmatlyklaryň ähmiýetiniň öwredilmegi diýip şuňaýdym ýa. Diýmek, pul berjek diýsegem çöreği basjak adam tapylanok eken. Yer beýle ýagdaýda mutuna ýalan sözleýän, gıýbat etýän, töhmet atýan adamlaryň sanynyň köp bolmagy bir hili ýagdaýdamy? Biz näme üçin ýalan sözlemeler bolanda edil şonuň ýaly berip durup bilemzok. Ýa-da köpçüligiň içinde bir gıýbat etip başlasa, birimiz şoňa näme üçin beýtme diýip bilemzok. Dogry çörek mukaddes. Ol ýerde ýatmalal. Şoň üçin beýlek gymmatlyklaram şeýle bolsun. Dogry sözläň, gıýbat etmäň, töhmet atmaň. Söz eýesini tapar. Boluberiň işiňe bilen. Kıyamet günü bir adam olacak diptir. Hudaý Taala muhakeme edilýän yere getirecek diptir. Hom şol adama Allah Taala aýtsa, men sen kan sana bir makamlar verdim, ýylyň içinde jaýlar verdim. Hano Çağlar, gelin mene. Buyurun bolelu. Bolan waka esasında. Ece siz aile gece cem ettim. Kovaydım. Ece uğradayım. Hayır. Kakamda zorap vereyim. Hayır. Hayır. Fale hecan edeyin anla. Salamay doğdu. Salam çağılar bolmy? Şad öýe geldim bolun çağlar yaş toýagy däýelliýe. Ejelerim jaň etdi. Çağılar hemmeli gelip bolmadan. Yok yok. Restoran var Altynjam. Ha, Altynjam bolsa bolýar. Arkaň gidiberin. Benim giýişik barar. Bolýa. Aha. Ola dedi. Amelek ovadan nosturmuş. Men ne ovadan ne? Amelek men enem yadigarlık veren yüzüğünde açıkken Ecem aytmaydı. Ayçık gün o sen dedi. Ben Ecem'den hakkaydım. Ayçık. Aytma mesela burada çıkartır. Hemen ağladım gelecek deyip. Şu evet şunun. Olya. Salam, hoş geldiniz Altynjam restorana. Salam. Yaş toýa gelin. Geçen şöyle. Ben Ecem'den hakkaydım. Ayçık. Başlayan sağalar doglanın etdiğinin şuydu galıktırlar eken. Bolya goýup gider. Bale. Salam, hoş geldiniz. Hoş gördük. Şu ýerde çağılar ýüdük galyrdyr. Uy, yol açayım da verdim da. Yörün aydayım. Bale. Başlayan küydü gidip geldi. Geleyim. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam.
Ne yüzük? Çağları alıp gidip duruyken. Bu yerde diňe süýjüne harlar däl. Any sağlam maleken. Sağ bolun. Altynjam diňe restoranda ala. Ansaply adamlar mekanylar. Hey وطن دنيا Hey عدالتي وطن دنيا عدم تنزوطن دنيا Kaka, ol oğlan yanmen kulağımdan çekti. Şol duranmy? Gel bärik. Dinleýän agam, Kelläň ýerine dälmiseň? ýerine Şeýle kiçik çagan gulagyndan çekmeni utanmadyňmy? ýön ol ejeme söwdi agam. Düşündirmek üçin şeýtdim. Oglum gel bärik. Geç taýp. Dep şuny. Ya. İşiň bile boluber. Geç oglum. Ağam, bete bağışlan. Yan küçülme. Sağ ol. Düşünjeli oglan ekeniň. Hormat edip gelenin üçin sağ ol. Bu hormat siz üçin näl. Beýguna çağı üçin. Siziň beren terbiýäňizden dereksiz nesilemeli gelýär. Men sana düşünmedimle. Ýylaşyp ýetişen ogluň özüň depenne düşünersiň. Altynjam restorany. Siz ýaly müşterileň ýeri däl. Yara beter, wagt geçer